mübärekleýär. Goý Haliljan ata Watana Nähili aýdym diňläsiň diýse dostlar arkaýyn aýdybermeli diýibermeli. Häzir şu gün nesip bolsa şu toý bütewi diýsegem bolýar. Premoý efir dowam edýär. Toý görüň öýde oturan ýeriňizde. Nesip edende ine gowy sünnet toý gidip dur. Halyl Halyljanyň musulman sünnet toýy. Sag bol brat, spasiba. Ana. Hop. Ine. Pälwanjan zažigaý. Aleýkum essalam. Hemmäňize salam. Ýene bir gezek. Ýörite nä şu gün siz üçin toý görkezýäs ogul. Ha Gurban. Şu günki toýuň sebäpkäri Haliljan Merdana han toparynyň Angeloçi toparynyň gollamagynda, soprowaždat etmeginde biziň aramyzda peýda bolýar we myhmana dawayte el çarpyşmalar bilen garşy alýas! Başyna! Näme edýäň dost? Näme edýäň? Şu günki toý bara şeýle gyzykly bolup dur şo barada öz pikirlenmeýän-de. Bagyşlama dost. Ana, ana geldiler. Aý berekella. Aha. Aha. Berekella. Başa erbet däl ha dost. Al onda. Sag. Sünnet toý. Musulman toý gidip dur. Her kime Hudaý ýetirsin Allajan. Berekella altmyşy. Gurbanjan özüň barada bir aýdyp ber. Aýt dostlar. Baçya, blokda. Daş. Merdan. Bagtly boluň, uzak ýaşasynlar. Malades. Daway başladyk. Näme aýdym bilen başlaýar? Tansowany. Ýazyň, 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 ýazyň. Goý şol aýdymy aýdyp berjek. Haýsy aýdym bilen başlaýar? Tansowany, tans edilýän bolmaly. Ýazyň, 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 ýazyň. Onuň şol aýdym bilen başlaýar. Daway gitdi. Kimi söýýäň bolanok. Ol medlenli aýdym bolýar. Tans edilýän bolmaly, tansowalnyý. Häzir ýazýarly surata düşüp bolandan soňra biz toýumyzyň ilkinji arzuwlaryny ýerine ýetirmek üçin toýuň hormatly ýaşulularyna galyberse-de Kimi söýýän bolanok dom dom geldi wyn wyn geldi aha. Waý waý. O gelmedi haý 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 ine haý haý gowy pikir haý haýdan başlasagam bolýa wapşe-de. Ynan gelşikler. Ýagmyrat aga, Nurjemal gelneje, Halyjanyň mamasy, mamasam gelsin şu taýy. Gel käbäm, gel, gel, gel. Aý berekella. Bu arzuwlar bilen biziň ýaşulymyz toýa çykyp gelsinler. Başyny Atamyrat aga ullakan hormat bilen Ýagmyrat agamyza geçirer. Ýagmyrat agam, salowmaleýkim. Gutly Täk, bolsun toýuňyz, mübärek oglum, bolsun. ogluma tans edip bolanok dost. Ýa haý haý gowy pikir başga nähili? Ahym bilen bolanok. Haý haý ba, aýna gyz ba, keşelle ba. Başga? Onda näme Halyljanyň Halylyň Allajanyň görogly diýýär. Hawa, hemmäniň öňünde towar tutsun gadyr myhmanlar gelip diýýär. Aýna gyz. Aýna gyz bilen başlaý diýýär diňleýjiler. Haý haý bilen başladagam bolýar batja. Aýna gyzmy ýa haý haýmy? Tapawudy ýok malades ine görýäň muzykant diýen şeýle bolmaly. Aýdym bar-a diýýän. Täk ine bi neme şu ştaýyň menejeri. Ana. Täk indi. Araba hem gowy, aýna gyzam. Toý nemede? Arzuw ýol restoranda. Arzuw ýol toý mekany edip dur toý. Sünnet toý, musulman toý. Dostlar, şu günki efiri ýörite siz üçin açdym. Oturan ýeriňizde bir toý görüp ýörite näme toýuň hemme zadyny size görkezjek. Haýyş eden aýdymlaryňyzam aýdyp berjek. Aýna gyz diýip köp aýdýarlar. Aýna gyzdan başlaýaly. Aýna gyzdan. Onda ýörite haýyşlar boýunça Aýna gyzdan başlaýas. Haý-haýam diýýä, Aýna gyzdan başlaýagam diýýä, Söhbet salam diýýä. Aýna gyzdan başlaýas onda. Yrakdan, Kybrysdan. Türkiýe, Gazagystan, Gyrgyzystan, şo ýerdäki Özbegistan hemme türkmen gardaşlarymyza köp salam diýýän bizem ine şu gün ýörite toýdan efir açdyk siz üçin ýagny öz türkmen toýlarymyzy küýsän daşary ýurt doganlarymyz üçin görüň ine ata watanymyzda tutulýan toý ýörite siz üçin oturan ýeriňizde edil toýda ýaly galyp baryň ýanyňyzda çaýjagaz alyň kökejik alyňda toýjagaz görüň. Boldy. Aýna gyzdan başlaýas. Gürrüň öldi. Häzir siz üçin Aýna gyzdan başlaýas. Indiki aýdymlaram ýazyberiň kommentariýa. Häzir oglanlar aýdar, haýsy aýdym, haýsy aýdym bolsa. Haý haý diýenem bar. Abdyllamy? Abdylla näme otyryn näden bäri saňa garaşyp dur. Salam Mekan. aleýkum agam. Mekan. Hoş gelipsiňiz. Agşamyň haýyr bolsun. Gel gel. Häzir Aýna gyzdan başlaýas. Soň sen alyp durkaň şeýle ýazarlar şu taýda. Ikinji aýdym näme aýtmaly bolsa sen maňa gelip aýdýaň. Onuň ýörite şu gün diňe şu diňleýjilerimiziň haýyşy üçin näme aýdym diýse şony aýdyp bermeli. Belarussiýadan mendenem salam bolsun. Türkiýeden, Orsýetden, Fransiýadan, Azerbaýjandanam bar, Baku. Teşekkürler. Çok sag Aýtmak boluň. bizden diňlemek sizden. Eziz myhmanlar häzir tansa başlamadan öňürti Atamyrat şuň ýalňyşmasam birinji toýy ulanmaly. Dogrymy? Oglunyň musulman toýy. Şoň üçin şuň elini Mekan. açýarmy? Boldy. Iň gowy tans edýäne näme baýrak goýýar? Aýlanşdyk. Gürleşeli öňüne. Näme baýrak goýýar? 100 dollar. Gürleşip. Onda myhmanlar, ilkinji tans aýdymlary Atamyradyň, Gülnar gelnejeň, hemme garyndaşlaryny tansa çagyrýar. O diýmek paçti şu zalyň içindäki 70 prosent myhman bolýar. Iň gowy tans edene Atamyrat gaharly seretme maňa. 100 dollar podarka! Poýehali, Sehbatjan, gel agam, gitdik onda. Ýene bir ýola toýlar gutly bolsun Allajan her gurajakda şeýle toýlar kän bolsun ýörite haýyşlar boýunça. Aýna gyz aýna gyz Täsiz aýna gyz Täsiz aýna gyz. Intizarym aýna Köne bilmesin, köne dememe, akyl hoşuna. Prýamoý efir gidip dur dos. Ene dos nesip edenden toýa başladyk biz-ä. Enşallah Ana. Sag bolmaň sag bol. Enşallah sag bolmaň. Sen maýeriňde hemişe agondyr brat. Sag bol brat sen hem şeýle. Spasiba. Dowam edýäs. Karoçe näme aýdym diňlejek bolsaňyz haýyş edýäňiz ine ýörite oglumda kamera alýan uçda. Seni bugün körmesem bolmaz. Sag bol Alipa. Hayda gitdik. Öňden alyp durýar. Bir ýerde durman aýlanmaly. Şo batya. Başladyk mı onda? Nesip eder. Jeýhun jan sen nähili? Al onda. Al dost. Gitdik daway. Ha başladyk onda nesip eder. Al onda. Al. Al. Şu wagt TikTokda iň trendli doglanymyz ine düýnki wideodan soňra. Daş ine. Nesip edenden. Şu ajaýyp howada, şu sähetli günde, 2023-nji ýylyň 12-nji mart gününde iliň arasynda özüniň myhmansöýerligi, ajaýyp tagamlary we ýokary derejeli hyzmatlary bilen giňden tanalýan Arzuw ýoly toý mekany bu gün öz gapylaryny giňden açdy. Bu gün Atamyratlaryň maşgalasynda, Ýazmyrat agamyzyň, Nurjemal ejesiniň döwletli ojagynda, elbetde, biziň Atamyrat dostumyzyň, şeýle-de Gülnar gelnejemiziň mähriban perzendi, balajygy Halyljanyň musulman toýuny toýlaýar. Şeýle-de näme, türkmeniň milli däp-dessurlaryna laýyklykda jaý toýy toýlanýar. Ilki bilen näme, hem öz adymyzdan, hem dabaramyzda şaýat bolýan hemme myhmanlaryň adyndan, ähli hyzmatdaky ýigitleriň adyndan toýuň eýelerini biz tüýs ýürekden.